Hormat prezidentimiz Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş saparynyň çäklaryny Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary Antonio Guterres bilen duşdy. Döwlet başçylygymyň baş sekretary Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň 8-nji mejlisiniň üstünlükli başlamagy bilen tüýsürekden gutlap, baş assambleýanyň işiniň ählimun paragatçylyk we howpsuzlygy putrandyrmagy, şeýlegem durnukly ösüş maksatlaryna ilerletmäge uly goşan koşjokdygyny anan bildirdi. Döwlet başçylygymyň portatdan peýdalanyp, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağımdan Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretaryna iýeren mehirli salam getirdi. Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary gahrman arkadağımda salamyny we ingo arzuwlaryny beýan edip, şu gedekki duşugy Türkmenistanyň Birleşen Milletler Romasy bilen mühim meseleler boýunça hyzmatdaşygynyň öýe bolşy dowam ýokymyny garaýanyny aýtdy. Hemde sebit we ählimun meseleleriň oňun çizgidine ýurdumynyň goşýan goşandyry bellädi. Döwlet başçylygymyz Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşen Milletler Romasy tarapyndan 2025-nji ýyl halkara paragatçylyk we anaşmak geldirip eglan edilenini, bu wakanyň ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplygynyň şanly 30 ýyllygy bilen gabat gelýänini aýtdy we şunuň bilen baglykda Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretaryny şu ýylyň 12-nji dekabryna Aşgabatda geçirijek halkara foruma gatnaşmaga çagyrdy. Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary çakyryk üçin hoşallyk bildirip, baý taryhy we öýedbolşy medeni mirasy bolan beýtarap Türkmenistanyň merkezi Aziýada we dünýä geňişligine paragatçylyk talymatlaryny ilerletmekde mühim orny bellädi. Duşuň ahyryna hormat prezidentimiz hemde Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary ýurdumyz bilen Birleşen Milletler Romasynyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň ählimun paragatçylygyň we abadançylygyň beýikligini mundan meýlekde ösürjekdigine anan bildirip, berek-berege ingo arzuwlaryny beýan etdiler.